Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günnäli gepleşigimizde men Sehra dowam etdirýärin. Şunlar Aşgabatda 27-nji oktýabrda bellenjek garaşsyzlyk gününe görülen taýýarlyk çäreleri ýagny marşrowkalar bilen baglanyşykly döwlet tribunasynyň töweregindäki onlarça köçe her gün ençeme saatlap ýapylýar. Ýatladyp geçdik, geçen hepdäniň ahirinden bäri garaşsyzlyk günü geçiriljek esasy bayramçylyk dawarlaryna görülen taýýarlyklar döwlet tribunasynyň öňünde geçirilýär. Oňa döwlet işgärleri bilen bir hatarda studentler, mekdep okuwçylary we medeniýet işgärleri gatnaşýarlar. Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki çeşmeleriniň tasdiklamagyna görä, döwlet tribunasynyň gün dogurunda Saparmurat Türkmenbaşy şaýolunyň, gün ortasynda Oğuzhan köçesiniň, Günwatar Demiradagyňda bitaraplyk şaýolunyň, Demiradyk gün dogurunda Göregli köçesiniň aralygyndaky ýollar her gün adyndan 7,5 saat ýapylýar. Ortalykda emele edilýän bir göl 4 burçluk baş, 4 burçlugyň bol oğullarça kvadrat kilometr meýdan tutýany şol aýyň 17-sinden bäri her gün şo ýerlerden hiç ýyl awtologyň gatnawyna ruhsat edilmeýär. Gün ortadan saat 10-ka 10-15 minut galanyndan ta akşam ýylyk garalyp uranyny çelip ýagny saat 19-da çelip ruhsat edilen Dip Aşgabatda ýaşaýan synçy Amanmurat Bugaýew aýdýar. Ol 26-njy oktyabra çenli dowam etjek bu taýýarlyk çäreleri we köçe ýapyşlygy sebäpli jemgyýetçilik transportlarynyň, taksileriň, hususy awtowloglaryň hereketiniň gözgörteli çäklendirilendигине, olaryň öz barjak ýerine ýetmek üçin ençeme kilometri aýlaw edip geçmeli bolýandygyny sözüniň üstüne goşdy. Avtobuslar çemgelen yerden gatnaýaly, ýolçular köpenýärler, hatda hususa awtobuslar şäheriň günnäwr bölegininden Günwatar bölegine laýtady şäheriň günnäwrny ýa Günwataryna geçjek bolsalar, ägir uly aýlaw etmeli bolýar özleriniň awtobusu bilen. Şeýdip garasa 5-10 kilometr aralyk ýol ýürýän bolsa, häzir howatda şo ýoluň uzunlygy azyndan 35-40 kilometre çelli uzady. Dip Bugaýew belleýär. Galybersede döwlet tribunasynyň öňünde geçirilen taýýarlyk çäreleri sebäpli ýapylan köçelere we olaryň çatryklaryna awtologly ýörite polisiýa işgärleriniň gödekçilik edýändigi, olaryň bu sebäpde piýadalaryň hereketini hem çäklendirýändigi aýdylýar. Döwlet tribunasyny ýan taşyk şoňa degip geçen köçelerden piýadalar hem goý beren oklar ýygyň we urluň aňyr köçeden gidin diýip, men ýanky sanan 4 san ulu köçem hem de şolary birikden kiçik köçeler goşdum bir orta bilen 30 çatırykdagy ýapylan köçeleriň 30-dan köpräk çatyrgy. Dip Bugaýew aýtdy. Ol bu sebitde ýaşaýan ýaşaýjylaryň awtolog ýa-da jemgyýetçilik transporta gatnaýan köçe çykmak üçin ortaça 2 kilometr käte 3-4 kilometr piýada geçmeli bolýandygyny hem belledi. Şeýle-de ýerli synçylaryň we ýaşaýjylaryň ençemesi ýollaryň ýapyljakdygy we jemgyýetçilik awtobuslarynyň gatnaw uğurlarynyň üýtgediljekdigi barada radio, telewiziýada ýa-da gazet, jurnallarda halk köpçüligine öňünden hiç ýyly maglumat berilmändigini aýdýarlar. Garaşsyzlyk ýyllarynda Türkmenistanda, hususan da Aşgabatda bellenýän uly bayramçylyk dawarlarynyň geçirilýän döwri we onuň öňýanynda köçeleriň köpçülikligiň ýapylmagy bilen baglanyşykly ýagdaý ýyl-ýyldan gaýtalanýar. Ýatladyp geçdik, geçen aýyň başynda Aşgabatda ýapyk binalarda we söwüş sunnaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlarynyň geçirilmeginiň öňýanynda onlarça köçe ýapyldy. Şonda paýtagtda merkezi köçeleriň tas bir aýa gola ýapylmagy netijesinde uzunlygy 2 kilometre çenli ýetýän awtolog dykynlary emele geldi. Türkmen häkimetleri we media serişdeleri Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň 26-njy ýyl dönümine bagyşlanyp geçiriljek bayramçylyk dawarlaryna ýokary derejede taýýarlyk görülýändigini tekrarlasalar-da, paýtagtda köçeleriň ýapylmagy we onuň raýatlary ýetirýän täsirleri barada kelam agyz söz aýtmaýarlar. Şeýle-de bu taýýarlyk çärelerine döwlet işgärleriniň, studentleriň we mekdep okuwçylarynyň mejburi gatnaşdyrylýandygy barada da mesele gozulmaýar.